Günbatar vilayatynyň maldarlary häzirki gyş faslynyň ören agyr geçýänligini gurrun berýärler. Gyşyň aýagyna golaýlamagyna garamazdan soğuk hawa saklanýarka çopanlar mallaryna iýim we derman tapmak aladasyny başdan geçirýärler. Şu ýyl maldarçylyk, dowarçylyk hojalyklar üçin agyr ýyl boldy. Gysha taýýarlygymyz pes bolup çykdy. Veterinar hyzmatlary el ýeterli däl. Mallar üçin dermanlar tapdyrmaýar. Di Balkanly çopan 19 fevralda gurrun berdi. Azatlyk radio bilen anonimlik şertinde gurrundaş bolan maldarçylaryň sözlerine görä mallar arryklap keselýär we gyrylýar, owluk guzy az bolýar. Şu ýyl gyş ören soğuk gelmese de goýun geçiler açlykdan hor arryk bolup tas üstten 2 ene goýun guzylaryny dowup bilmän, guzylar 2 aýdan soň göwresinden öle çykýar. Biz şu ýyldyňa 30 göterim töweregi owluk guzy almagy başardyk diýip Balkanly ýene bir maldar aýdar. Balkan vilayatynyň birnäçe etrawyna degişli maldarçylyk hojalyklarynda goýun üçün ýiti iýim ýetmezçiligi saklanýar. Maldarlar öwri meýdanlarynda ot çöpüň ýokdugyny aýdyp muny geçen tomus aýlarynyň ören gurak bolmagy bilen düşündirýärler we bu ýagdaýda döwlet tarapyndan berilmeli iýime garaşly bolýandygyny belliýärler. Gyş soğuk gelmedi. Ýöne geçen ýyl tomus we güz aýlary aşa gurak boldy. Netijede gysha ätýaç ot iýimi ýeterlik ýygnap bilmedik. Etrap merkezinden Demirgazykda 25 kilometr uzaklykda gyşlaýan göçme goşumy häkimlikden 4 teleşka buğday saman getirdip berdiler we galan günüňi özüň göräý diýdiler. Diýip çopan aýdar. Balkanly maldarlar özleriniň tutuş ýyllap agyr dekmet çekýänligine garamazdan girdejesiniň tas ýokdugyny, käwagt girdejesiz galýandygyny gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä maldarlaryň döwletiň öňündäki borçlaryny ýerine ýetirmegi talap edýän häkimetler şertnamalarda göz öňünde tutulan maddi goldawy üpçüni etmeýär. Men özüm maşgalam bilen tutuş ýylyň dowamında goýunlaryň ýanynda gumda bolýaryn. Meniň özümde ot iýim ähtiýatyny ýygnamaga wagtym ýok. 2000 goloy goýun ýetiniň ýerinde bolup, boş wagtymyz bolmaýar. Indi 5 ýyl bäri döwlet tarapyndan berilmeli gys aýlar üçin buğday kepegi, künjara, mekkejowun iýimleri berilmeýär. Diýip çopan gurrun berdi. Azatlyk bilen gurrundaş bolan ýene bir Balkanly çopanyň sözlerine görä ýerli häkimetler maldarlaryň şikaýetlerini diňlemeýärler we meseleni çözmeýärler. Başlyklary aýtsak 10 goýuny satda, şonuň puluna ot satyn al diýerler. Emma goýunlar hor. Bazarda 200 manada hem satyn almaýarlar. 10 goýunyň puluna dogor üçin 3 günlük ot iýim satyn alyp bolmaýar. Diýip çopan aýdar. Onun sözlerine göre yerli häkimet wekilleriniň çözügüt hökmünde çopanlara teklip edýän bu usuly bir kanun bolýar tebäp çopanlar sürülerindäki maly satmak üçin resmi kagydlaryň ençemesini ýygnamaly, şol sanda veterinariýa barlygynyň geçirmeli we söwda salgyt ýaly daralardan ruhsat almaly. Ruhsatlary bolmadan ýekeji goýun geçini satmaga çopanlara ruhsat berilmeýär. Hatda ölü doglan ogluk gullar üçin veterinar çağırıp protokol düzmek hökmany bolmasa çopanlary gözünekden seretdirýärler diýip çopan belledi. Maldarlaryň käbiri geçmişde bergili galan ýyllarynyň hem bolandygyny aýdyp munyň ýene-de gaýtalanmagyndan howatyrlanýanlygyny aýdarlar. Biz näme etmeli? Ýylyň-ýylyna boýnumuz bergili. Döwlet we häkimlik ot iýim bilen gumdaky çopanlary doly üpçün etdik diýip telewizionyada habar berýärler. Ve mundan bir näçil ozalky sahnalashtyrylan videolary görkezýärler. Seýdip prezidenti we halka aldaýarlar. Diýip çopan hakykatda şuňlar gyşky goşlarda dowarlar üçin iýmäge saman çöpüň hem ýokdugyny gurrun berdi. Azatlyň habarçylary Türkmenistanda mallaryň açlykdan we keselçilikden köpçülikliň gyrylmagyna degişli ýagdaýlar barada soňky bir näçe ýyl bäri izlediňe habar berip gelýärler. Bu aralykda bazarlarda etiň bahasy hem soňky ýyllarda ýokurlandy. Türkmenistanda raýatlara daşary ýurtlara işe gitmäge we ol ýerde işe ýerleşmäge ýardam berjekdigini wada berip, olaryň pulunu alýan we soňra ýitirim bolýan ýa-da olary jogap bermeýän hilegärleriň pidasy bolýan adamlar göz görteli köpelýär. Bu waka ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda gazanç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlaryň köp bolmagynda galýan mahalyna gabat gelýär. Aldygy düşen raýatlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, hilegärler sosial ulgamlarda Imo Messengerinde dürlü sahypalar açyp özlerini mahabat edýärler.
Olar esasan Ýewropa ýurtlaryna gitmäge kömek etmegi wada berýärler. Men Imodon recruiting hyzmatlaryny türkmen dilinde reklamy edýän 7 golay adam bilen habarlaşdym. Germaniýada gowy aýlyk bar diýilýärdi. Şonuň üçin ol ýere gitmäge ýardym edip biljek adama islendik mukdardaky puly bermäge razy boldum. Olar ähli dokumentlerimi taýýarlamak üçin menden $2000 soradylar. Men 15% artygy bilen gaýdyp bermek wadaty esasynda garz aldym. Hilegäre pul geçirdim. Ondan soň ol ýitip gitdi. Diýip Mary welaýatynyň bir ýaşaýjysy Guwonç Gururun berdi. Onuň sözlerine görä özüni rekruter ýagny işe alýan diýip tanydýan adam oňa pasportynyň kopýasyny we pulu alandy hakynda dil hatyny galdyrypdyr. Men deýişli ılalaşy notariusyň üstü bilen kanunlaşdyraly diýenimde ol razylaşmady. Ol maňa eger şeýle usul bilen kanunlaşdyrmagy niýet edinsek, salgyt gullugy bizi suda berer diýip aýtdy. Men oňa ynandym we şeýdi pulumy ýitirdim diýip Guwonç belledi. Bu adamlaryň pidasy bolan we Polşa gitmek üçin olary $1500 pulunu aldyran Daşowuz welaýatynyň ýaşaýjysy elinde bar bolan suwutnamalary bilen yerli polisiýa bölümine ýüz tutandygyny Gurrun berdi. Polisiýa maňa daşary ýurda gidip näme etjek? Şu günüňe şükür edip telpeňi göğe zyňyp ýöre berseň bolanokmy? Siziň ýaly aldygy düşenleriň sany gaty kän. Ötägit bu ýerden senden başga işimiz kän diýip arzamy hem diňlemedi. Men näme etjegimi bilemok diýip Daşowuzly ýaşaýjy anonimlik şertinde Gurrun berdi. Azatlyk raýatlaryň pulunu alyp soňra ýitirim bolýan ýa-da olaryň hatlaryna jogap bermeýän adamlaryň bir näçesi bilen habarlaşmagy synanşdy. Redaksiýamyz Imoda 2600 golay agzasy bolan sahypada Guwonçyň ýüz tutan, özüni rekruter diýip tanydýan adama bolýan ýagdaýlar barada soranda, ol jogap bermekden saklandy we özüniň sahypasyny dessine öçürdi. Azatlyk tesbir alyp bilmändige sebäpli bu sahypalary ilat köpçüligine mälim etmekden saklanýar. Bellesek agzalyan sahypalarda olaryň hödürleýändi aýdylýan hyzmat barada gowy tesbirleri galdyran adamlar hem bardy. Ýöne pulunu aldyran raýatlar bu tesbirleri galdyrýan adamlaryň hilegärler bilen hyzmatdaşlyk edýändigine ynanýarlar. Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralaryndaky çeşmelerimiziň bir näçesi bu adamlaryň türkmen raýatlardygyny, olaryň aglabasynyň Russiýada, Türkiýede, Gürjistanda, Ýewropada we Birleşen Arap Emirliklerinde ýaşaýandygyny aýdýar. Olar aldynan adamlardan galp hyzmatlary üçin degişli töleglerini ýurt içindäki araçylaryň kömegi bilen alýarlar. İşe ýerleşdirilmekde kömek etjekdiklerini wada berip, pul almazdan öň iş isleýijilerden pasport kopýalaryny we beýleki resmi namalary ýygnap olary Photoshop arkaly galplaşdyrýarlar. Olar öz berýän resmi namalaryny hem galplaşdyrýarlar. Bu adamlaryň we olaryň araçylarynyň kanun goraýjy edaralarda harkasynyň bolmagy gaty ehtimal diýip çeşmelerimizin biri belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ýurdun içeri işler ministrligi, Lewabyň we Daşowuzyň polisiýa müdürlikleri bilen habarlaşmagy synanşdy. Ýöne 20 fevralda redaksiýamyzyň Agzalyan ministrligiň web sahypasynda görkezilen telefon belgilerini iýdigderli eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň geçen ýyl çäweden ýylat sany etnik azlyklaryň öz dillerinde okumak üçin şertleriň bardygyny, olaryň mekteplerde dürli dillerde sınıp açmak üçin san taýdan köpdigini görkezdi. Hem Türkmenistanda ýylat diňe türkmen dilinde bilim alyp bilýär. Çelide rus dilinde okudýan az sanly klasslar saklanýar. Ýurtda özbekler, gazaklar, äderler, ermeniler, ruslar, kürtler, buluçlar, parslar we ýene bir näçe milletiň wekilleri ýaşaýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky synçysy ýurtda başga milletleriň wekilleriniň öz ene dilinde bilim almagyna degişli şertleri analiz edýär. Türkmenistanda ýylat ýadygyna degişli sanlara görä ýurtda 40-dan gowrak milletin wekilleri ýaşaýar. Özbekler iň köp sanly etniki azlyk toparyny emele getirip, olar ýylatyň 9%-ndan gowragyny düzýär. Ruslaryň sany 1,16%, buluçlar 1,12%, azerler 0,14% we gazaklar 0,12% diýilip 2022-nji ýylyň ýylat ýadygynyň netijelerinde görkezilýär. Emma bu resmi sanlarda ozalky ýylat ýadyglarynyň tapawutlykda başga milletleriň sany goşulmandyr. Azatlyň Türkmenistandaky synçysy 2022-nji ýylyň ýylat ýadygynyň netijesinde ýylatyň milli düzümi baradaky resmi maglumatlaryň we türkmen resmiýetleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň wekillerine etnik azlyklaryň deňliginiň öpçün edilýänligi barada berýän hasawatlarynyň ýurdun dürli milletli raýatlarynda
soraglary we nägilelik döredýänligini belledi. Milli adlyklara öz dillerinde erkin metbuga serişdelerine eýip bolmak we ene dillerinde bilim almak hukugy iş ýüzünde berja edilmeýär. Ýurdun statistika edaratyndaky çeşmeler bolsa köpçülüge ma'lum edilen statistik sanlaryň köp halatlarda esasanam doguluş migrasiýa we milli düzüm meselelerine gezek gelende hökümete amatly görnüşde berilenligini öňe sürýärler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan statistik edaratynyň işäri ýurdun sebitlerinde kowçun bolup ýaşaýan etniki adlyklaryň resmi sanlaryna salgylanyp, olaryň öz dilinde bilim almak üçin san taýdan doly mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy. Men bu ýerde sanlary salgylanyp aýdyp bilerin. Yerli milli adlyklar barada aýdylsa, Aşgabat şäherinde kurtlaryň sany 2159 adam we parslaryň sany 584. Kurtlaryň türkmenlere ýakyn demografik şertlerini nazarda tutsak, ortaça her ýyl Aşgabada 1-nji sınıfa kurt maşgallarynyň 30-35 çagy gelýär. Bu san bir sany kurt dili okudylýan sınıf açmak üçin yeterlik. Parslaryň sany elbetde juda az. Dip statistik edaratynyň işgär aýtdy. Hünärmen paýtagtdan tapawutlykda Ahal welaýaty boýunça tersine kurtlaryň sany gata az 112 adam diýär. Ýönol parslaryň köp bolup 5479 adamdygyny aýdýar. Olaryň 95 göterimden gowragy Saragys şäherinde we etegindäki owalarda ýaşaýar. Ýagny partlaryň demografik ýagdaýyny nazarda tutsak, her ýyl 1-nji sınıfa pars maşgallarynyň adyndan 70-75 çagy gelýär. Bu bolsa 3 sany pars dilli sınıf açmagy mümkinçilik berýär. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan bu bilermen Balkan vilayetinde Gazak adlygynyň resmi sanlarynyň 2663 adam bolup olaryň aglabatynyň uly ýaşly we pensionerdigini belledi. Şeýlede bolsa ol Türkmenbaşy şäherinde adyndan bir sany Gazak dilli sınıf açmak üçin Gazak çağalarynyň sanynyň yeterlikdigini aýtdy. Bilermen Daşoğuz vilayetinde özbekleriň we Gazaklaryň sanynyň 10larça mektep we birnäçe ýüz sınıf açmagy mümkinçilik berýänligini belledi. Daşoğuz vilayeti barada aýdylanyny elbetde hatda resmi sanlar boýunça da bu sebitde 489.453 özbek ýaşaýar. Etnik özbeklerde çağa doguluşynyň ýurt boýunça biraz ýokardygyny nazara alsak, bu sebitde 1-nji sınıfa ortaça 7300-7400 sany özbek okuwçylar barýar. Bu bolsa kersi 25 okuwçydan ibarat 292-296 sany sınıf açmagy mümkinçilik berýär. Dip bilermen aýdýar. Statistik edaratynyň hünärmeniniň sözlerine görä sebitde 5796 etniki Gazak ýaşaýar. Bu bolsa adyndan 45 okuwçylyk 2 sany Gazak dilli sınıf açmagy ýol berýär. Şeýerde vilayetde 2272 etniki Garagalpak ýaşaýar. 1-nji sınıfa ortaça 35 çagy barýar. Bu bolsa hiç bolmasa 2-nji sınıf açmagy mümkinçilik döredýär. Türkmenistanda etnik ýazlyklaryň köplük bolup ýaşaýan ýene bir vilayaty Livapda 136.499 özbek we 131 täjik ýaşaýar. Resmi görkezlen 136.000den gowrak etniki özbeklerden her ýyl 1-nji sınıfa ortaça 2000 çagy barýar. Bu bolsa 25 okuwçylyk 80 sınıfa deň diýip sinçi bellep geçýär. Mary welaýaty kowçun bolup ýaşaýan milli adlyklaryň sany boýunça iň köp dilli we köp milletli sebit bolup durýar. 1-nji sınıfa ortaça barýan çağalaryň we 25 okuwçylyk sınıflaryň sany görkezilse, welayatda 6676 özbek bar. Ýagny 100 çağ üçin 4 sınıf, 85384 buluç bar. 1650-1660 çağ üçin 66 sınıf, 4718 pars bar. 65 çağ üçin 2-3 sınıf, 2325 owan var. 40 çağ üçin 2 sınıf döredip bolýar. Ýatlasak, bu sebitde 1995-nji ýylda bir näçe müň Gazak ýaşaýardy we olarky guşky etrawynyň 10 göterim ýylatyny düzýärdi. Dip bilermen aýtdy. Vilayetde parslar Mary şäherinde we Murgap etrawynda, özbekler Mary we Bayramaly şäherlerinde, Bayramaly etrawynda, owanlar Taxtabadyr etrawynda etniki buluşlar Mary vilayetiniň ähli etraplarynyň owy ýerlerinde köpçülik bolup ýaşaýar.
Azatlyň Türkmenistandaky sençesi vilayetlaryň bilim resmiýetlerine salgylanyp başga dilde, şol sanda özbek dilinde okudylýan sınıflaryň açylmagyna Aşgabatdan ruhsatyň ýokdugyny belliýär. Vilayet baş bilim müdürligi öňler bolanok, açylmaz diýip jogap beren bolsa, indi açaçan bize galsa şunem açardyk. Ýöne Aşgabatdan ruhsat ýok diýerler. Dip sençemiz Liwaply bilim resmiýetine çetirledi. Marly bilim işgäri etniki azlyklaryň ýurtdaky türkmenleşdirme siýasatynyň bilim puwdagyndaky täsirinden ejir çekýänligini belledi. Aşgabat milli azlyklaryň dillerinde sınıf açmagy maliýe serişdelerini harçlasy gelenok. Şonuň üçin hem Buluç, Owan, Pars owalarynda çağajyklar ne türkmen dilinde, ne ene dilinde dürs ýazyp pozup bilýärler. Şol sebäpli hem Mary, Bayramaly şäherleriniň we Bayramaly etrawynyň gowçun bolup ýaşaýan etniki özbekleri hem çağalaryny köplenç şäherlerde seýrek saklanyp galan rus sınıflaryna bermäge mejbur bolýarlar. Dip bilim wekili aýtdy. Azatlyň Türkmenistandaky sençesiň pikirine görä ýurtdaky demografik, syýasy we ykdysady ýagdaýlar şeýle hem Türkmenistanyň dünýä bazaryna şol sanda gün batara ykdysady ýollary açmak islegleri ýurdun adam hukuklaryny berja edip milli azlyklar meselesini ýürüýiç çözmeli boljagyny görkezýär. Şu aýda Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň ykdysady durmuş we medeni hukuklar baradaky halkara borçnamalaryny ýerine ýetirişi barada diňlençik geçirer. Halkara jemgyýetçiligi Türkmen hökümetiniň resmi delegasiýasynyň berjek hatabatyny şeýle de adam hukuklaryny goraýjy awrely halkara guramalarynyň maglumatlaryny diňler. 26 fevralda geçiriljek diňlençikde hökümete degişli bolmadyk. Ona golay gurama çykyş eder, olaryň arasynda Progress Fondy we Human Rights Watch ýaly guramalar bar.